Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yine bir soru edipdirler musulman dağlarımız. Mesela Rahman, Rahim, Razzaq, Aziz, Azim deyip atları daksan bolýarmy deyipdirler. Oson adın gawsy Resulullah sallam Abdullah, Abdurrahman deyipdir. Ahabbul esma ilallahi Abdullah ve Abdurrahman thumma Abdurrahman diýen rivayetde bar. Allah'ın yanına enki söýgüli gowurlayan at Abdullah'dır, ondan sonra Abdurrahman'dır deyipdir. O Abdullah'dır ve Abdurrahman diyenem rivayetim bar. Ondan şunu hem türi evine abd getirmen aytsan bolýan bolmaýan diýip sonra edilipdir. Binni yanqa aydylan atlar azim diýdik, Rahim, Rahman, Razzaq, Rauf, ne şo medeş Allah Taala atlar bular. Bular Allah'ın atları Esmaullah Hüsnadan. Allah, Rahman, Rahim, Aziz, Gaffar, Fettar, Alim, Basir. Hemmet Allah Teala'nın atları. Toğsanlık Allah Teala'nın adı ve bize bildirileni kitapta, sünnette geleni. Indi bunları at tutulanı mesela Abdurrahman, Abdullah, Abdulazim, Abdulaziz, Abdurrahim, Abdurrahman. Şu form edip de abdli getirmeli. Abd demekliği Arap dilde kul deydi. Abdullah Allah'ın kulu deydi. Abdulazim azamatlı ulluk eyeti bolgan, ulu bolgan Allah Teala'nın kulu deydi. Abdul Alim diýsen mesela gaty ilmli, ilmigaty ýokary, mutlak kamil bolan ilmli Allah Teala'nın kulu deydi. Bunlar hemmeti abdli aýtmaly. Ya türkmençe aýtjak bolsaň mesela Allah kulu, otaň dämi Rahim kulu dagda diýsen, o da bolmandyrmaz. Ýöne abd bilen aýdyp Abdullah, Abdurrahman diýilse gawrak o. Arap dilinden bolsa o ýaxşyrak o. Onun bunun ýökeden at tutmaklygyny mesela Rahim, Rauf bir zat diýsen, şo ýeke tutup absyz aýtmaklygy, o absyz aýtmaklygy gawrak. Absyz aýtsa da onu hilaf awla diýsen boljak. Ýöne kullen dogry däl diýip aýdyp bolmaýan. Allah subhanahu wa taala Kur'an'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rauf, Rahim diýipdir. Sure-i Tawba'nın ahirine. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم ديبتر رسول الله رؤوف رحيم ديبتر رسول الله رؤوف ديمكلو رحيم ديمكلو رأفت لرحمة ديمكلو آدم لايق بولشي على الله تعالى رؤوف لغي الله رحيم لغي يعني قدير دال Allah Teala'nın ödü de hiçbir mahluka mengdemeye, mahluk da Allah Teala mengdeyebilmeye zatında sıfatına da çok parum Allah'ın sıfatı ödüne layıklı, bendenki de ödüne layıklı olur. Ya mesela Kur'an'da mesela aziz deyiptir, Mısır'ın azizi deyip de Kur'an'da geliyor. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rum'un paşa namı yalanına azimur Rum'u, Rum'un ulusu deyiptir. Ulu deymekliği hamala bir yurdun başı deymen manada. O Allah'ın adı bolgan azim, azamat, mutlak, kamil, ulluk eyesi hemme zattan uli diyen manada değil. O öz yurdunu, öz adamlarına ulu deydi. O manalarda adama aitmakın rahim, rahimli, ra'fetli, şefakatli diyen manada bolsa adama diyen de bolman değil. Ya mesela Halık mesela. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o surat çekmekliğin hadisini aytiyor ki surat çekerlerine aydılar ki zehebe yahluku ke halqi menin yaradışım yali yaradıptır. Ne şu surat çeken adamlara mesela yahluku halqet yadiptir. Ne halq diyen manası bir adam bir zat yasasa da şu Arap dilinde halq diye şu halq diye şu surat vermeklik, şekil vermek. Mesela hamala bir adam ağaçtan demirden bir zat yasasa becerse şu Arap dilinde ona da halq diye. Şu mana bilen birine halq diyen o da bir işgali yok o. Bes bir neçe sıfatlar var, atlar var. Allah'a diliye, bende diliye. Allah'a dilene bir kamil öz başına bir mana Allah'a layık bolşyalı, kamil manası bolýa. Bendege dilse şoň özüne layık bolşyalı bolýa. Mesela Halık diliye, Azim diliye, Rauf diliye, Rahim diliye. Mesela Hudaý Taala Hazreti İbrahim'e bir oğlun sana boşlap berýek diýende gulamun halim diýipdir. Hilimli gulam diýdi. Gulam bir oğlan halim gulam diýipdir. Halim diýenin manasy yani giň diýdi, göterimli diýdi, derrew gahar gelmeýän, mesela bir jaýly diýen manada bolýar adam hakkynda. Allah'ın hakkynda halim diýilse o başga mana bolýar. Pes onda bulary absyz tutsaň da işgaly bar diýip boljak däl. Emma Abdullah, Abdurrahman bula Allah Teala has. Mun Abdullah'ın abdyna aýyp birini Allah diýip bolmaýar.
O son dämi Abdurrahman Abdun aýrypdam Rahman diýip bolmaýa diýipdirler. Ne Abdullah'ın kıda ne hiçbir şek şüphe yok. Abdun ayrıp da Allah deyip bolmaýar bir adam. Rahman'ın kıda da bolmaly diýipdir bir ýar bolar diýenen bar. Çon Rahman'ın diýen has rahmet o bir Allah'da bolýan. Hudaý Taala Kur'an'da Resulullah'a Rauf Rahim diýip de Rahman diýilmendir. Arapda da ve men Rahmanu diýip aýdypdyr Kur'an'a. Ve men Rahman. Rahman diýip aýdan Rahmanyň näme bolýar diýip Arap içinde bir aýdylyp duran bir lafız dämişdik o. Bir Allah hastygyny bildirýär. Şolaň öwüne abdly aýtmaly. Galanlaryna abdly aýdanyň bilen abdly aýdanyň bilen käň öjre bir o nehi gelmendir. Ýöne hemmesini abd bilen aýtmakly gawy. Onu Türkmen meselen hamala Abdurrahman bolana ya Abdullah bolana avdı da diýýärler. Avdı diýilýär. O avdı diýip aýtmaklygy Arap dilinde bir terhim diýip bir zat. Bu terhim diýdi bir adı tutularyny şonu yeňildip tutýarlar. Meselen Ebu Hureyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Eba Hir diýipdir. Hureyre Hir diýip aýdapdyr. O jüre terhim diýen bir zat bar Araplar dilinde. Meselen Mansur bolsa bir adı ya Mansur diýär. Usman bolsa ya Usmu diýilýär. Şu jüre terhim diýen at tutany bir form ady yeňildip birazcık ahyryndan ewünden bir zatlaryny harflarynyň aýrypdy tutulýar. O terhim diýe Abdullah bolsa ya Abdurrahman bolsa ya Abdurrahim Türkmen avdy diýip goýberýär. Avdy diýsen şo form Türkmen öz bilişi bilen terhim edip yeňildip aýtdy. Şo oňda käň bir çendan işgaly bar, dogry diýip boljak däl, onu aýdan adam günahkar diýip boljak däl. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.